Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň golaýnak gonomçuluklardan merhumlaryň mazardaşlarynyň we demir gözenekli haýatlaryň ogurlanýanyny habar berýär. Ýurtda giň eran ýeşilliň hem de ykdysady kynçylyklaryň arasyna artýan ogurluk hadisalarynyň gonomçuluklary üçin baryp ýetmegi şäher ýaşaýjylaryny alada döredýär. Azatlygyň habarçysyna görä şäher ýaşaýjylary resmiýlerden gonomçuluklardaky garawullaryň sanynyň artdyrylmagyny talap edýärler. Türkmenistanda gonomçuluklarda müjewirler bolýar. Olar öwliýalaryň mazarçylyklaryň gorowny esewan edýärler. Şeýle-de müjewirler ziyaretxanalara barýan adamlara merhumlaryň ruhuna bagyşlap aýat töwür okumak işlerlenem meşgul bolýarlar. Şäher ýaşaýjylary resmiýlerden gerek bolsa gonomçuluklarda garawullaryň sanynyň köpeldilmegini talap edýärler we munyň üçin zerur bolsa maddi ýardam bermäge isleg bildirýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä soňky wagtlarda gonomçuluklardan esasan mazarlaryň başyna mazardaşlary, granitden ýasalan berlik taşlary, mazarlaryň daşyna çekilen demir haýatlar ogurlanýar. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy yerli ýaşaýjylaryň öwliýalardäki ogurluk hadisalaryna çydam edip bilmeýänliklerini habar berýär. Yerli ýaşaýjylar ýakyn howsarlarynyň gawrlarynyň birahat edilmegine, gawrystan topraklarynyň depelenmegine we mazarlaryň töweregindäki demir haýatlaryň wagşylarça goparylyp alynmagyna çydam edip bilmeýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir Balkan ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ilatyň güni gören şertleriniň agyrlaşmagynyň adamlary mesjidlerden we gawrystandan ogurluk etmäge iterenligini habar berýär. Azatlyk radiosu Türkmenbaşynyň gonomçuluklaryndan mazardaşlarynyň hem de demir haýatlarynyň ogurlanýanyny barada habarlar boýunça kommentariýa sorap Balkan welaýatynyň häkimligi bilen telefon arkaly habarlaşmagy başardy. Ýöne telefona jogap beren häkimlik resmisi Azatlygyň sorawlaryna jogap bermän destine telefonu taşlady. Şähere degip duran gonomçulugyň günnägor böleginde ýerleşýän mazarlardaky mazardaşlarynyň hem de demir haýatlaryň tas ählisi ogurlanypdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumatynyň üstüne ýetirýär. Onuň sözlerine görä adamlar köplenç Gawrystanaky ogurluk hadisalary barada ýakynlaryny ziýarata baranlaryna bilip galýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky bir näçe ýyl bäri ýurdun durly sebitlerine ýygjamlaşýan ogurluk we talaňçylyk ýaly jinaýat hadisalary barada ýygyderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurtda jinaýat hadisalarynyň ýok bolanmagyny ne tasdikleýär ne de inkar edýär. Şeýle-de ýurdun içeri işler idaralary jinaýat hadisalary baradaky maglumatlar boýunça halka hasabat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň ahyrynda Marynyň peşanaly geňeşligine bolan Pawt ogurlugy, iýun aýynda Lewap welaýatynyň Dargana tetrawyna bolan dizel ogurlugy, aprel aýynda Marda restoranlaryň birinde bolan iýmit ogurlugy, fevral aýynda bolsa Merw Daýhan birleşiginde bolan tigir ogurluklary barada habar berdi. Ýöne Azatlygyň habarçylary Gawrystanda bolan mazardaşlarynyň ogurlugy barada ilkinji gezek habar berýärler.